alsın videoga. Ceyhun Video Production hemen oynasın sağda. Dans et durma garada, yine alsın videoga. Ceyhun Video Production. Mehirlice yılgırsın bilen temizledik yüreğim. Menin şirin sesli gül kıydım, seni söyleyenliğimi bil kıydım. Bahtlı bir kıyıp olmağımı dile ediyen kıydım. Bahtlı bir kıyıp olmağımı dile ediyen kıydım. Sen Allah'ın bizi verin soğudu sen, için hem kakan kılvancı sen. Ehli gülün içinden odanı sen, kıydın benim yüreğim. Sen Allah'ın bizi verin soğudu sen, için hem kakan kılvancı sen. Ehli gülün içinden odanı sen, kıydın benim yüreğim. Türk aydım sağdır bilen hadi. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazım. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazım. Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gelsene, gelsene, gel, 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 gelsene küçük hanım. Ceyhun Pro.
avcı, bu cadi mavcı, bu değmesin sana, dakika sana alıcı. Çatladı beni, çatladı beni, çatladı beni, çatladı seni, bulaydım seni. Çatladı beni, çatladı seni, bulaydım seni. Aylar benim toyların kutlu olsun, yaşın kutlu olsun oğlum. Kıyım. Nece yaşları olsun inşallah. Ağzı birlikle, sağlıklı. Aylar canım doğumcum. Doğumunun kutlu olsun. Yaşın uzun olsun. Ova. Nesip etse diplom toylarında da oturmak nesip etsin. Selamun aleyküm hemmenize. Aylar yaşın uzun olsun. Yana ta'a rakipler olgaysın. Diplom toylarına, bağ toylarına oturmak edip. Kardeşler hemmenize sağ olun. Ceyhun Production devam ediyor. Oyunun kutlu olsun. Maladyon. Gece bir sıra. Kumuş tepenin yolu bana dar oluyor. Kumuş tepenin yolu bana dar oluyor. Ecevide görenler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Ece ucağını görenler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Attan kenarı orsın paramı. Attan kenarı orsın paramı. Vay vay Ece ucağını canımı vurma. Vay vay Ece ucağını insanlara vurma. Hadi gerekir lan. Kumuş tepenin yolu bana dar oluyor. Kumuş tepenin yolu bana dar oluyor. Ecevide görenler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Ece ucağını görenler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Attan kenarı orsın paramı. Attan kenarı orsın paramı. Vay vay Ece ucağını ben sana vurmam. Vay vay Ece ucağını canına vurmam. Uyuşup hep dayda, ya olmasa fayda. Yatlayan sağda ürümüz ulolluk paraydı. Bolmalin udakta, kalmalin dudakta. Doğan ağala, taslasmalin bunda. Başlalina, başlalin. Düş tepmene başlalin. Aylar canın yaşında. Adava çekve başlalin. On bolsuna, on bolsun. Ölür yanınız man bolsun. Çari daim toy tut ya. Toyumuz sağaman soğulsun.
Bütün giyin dünyani dillerimiz can koştun Gürleş yarındım malay Ne degen sen bağıtım Tapılmadı gödel sen yalay Sen yalay Min bilbil ovadım Ayrıtın perdelerde Yanılan ya yürekte Vadalan galı serde Bahtımı bağlalay Gel bile bahtlı günlerde Günlerde Mana gara sen gara Sevdiğin dolsun asman Canı canı canana Yesek arduli dana Para para çın para Dizin aşıklar boy bir de Bir nedin sevgemanay Şol gözlüğün öğretti Bağıt bilen yaşamanay Nedegim can koyup Süydürensin cananını Min bilbil ovadım Ayrıtın perdelerde Yanılan ya yürekte Vadalan galı serde Bahtımı bağlalay Gel bile bahtlı günlerde Günlerde Mana gara sen gara Sevdiğin dolsun asman Canı canı canana Yesek arduli dana Para para çın para Dizin aşıklar boy bir de Sevimi de yan Mana gara sen gara Sevdiğin dolsun asman Canı canı canana Yesek arduli dana Para para çın para Dizin aşıklar boy bir de Mana gara sen gara Canı cana canana Para para şun para Dizin aşıklar boy bir de Sevimi de yan Mana gara sen gara Sevdiğin dolsun asman Canı cana canana Yesek arduli dana Para para şun para Dizin aşıklar boy bir de Assalamu alaikum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmeňize ajaýyp toýlugyny hoş gördük. Garaşdyl baq beýtarap Türkmenistan diyarymyzda mehriban hem gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine bunam hemmemiz tarapyndan tilanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri. Qurban Gülgenejanyň mehriban agtygy çary dostumyň Suray gelniň mehriban gyzy Aylar jigimiň bir ýaş toy toýlanýar. Dawra gatnaşýan ähli mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýäsiňiz oýlan nadan ümmetlerden gatarkaň iýiş oturmaňyzy toy eýleriniň adyndan haýyş edýäs. Nädir ýene-de salyja minutlardan dawramyzyň sebäpkary Aylar jigimide öz aramda garşylary soňa çöl bolsa gatarkaň iýmeli, içmeli, şatlanmaly, begenmeli, göwün açmaly. Ine bugün dawramyzyň hyzmatynda ustat bagşymyz Döwran Nurif ajaýyp aýdymlary, ajaýyp saýlary ýürüýdi. Siz merhabalar üçin ýerine ýetirip hemmelere lezzet paýlar aýratyna mine buňky aýlar jigimiň bir ýaş toy
Gece ve toy mekanına, şahatlığa, şağalana, şoğuna ve sap devam eder. Elbette şeyle gıdıklı geçen fırsatları meşhur Ceyhun Production'ın ustad operatorlar yadga geçirer. Onnadır davran sebepkar bizden aramda geliyansa ovadan aydımlar, ovadan sağlarım yürüyte toymudun şahanına yerine yetirler. Toylar kutlu olsun, cigimidin hem yaşılıyın olsun. Girdik durmuşun çetinden, innimin yanında, hiç zattan çekinme. Korarın taşınlarım içinden, sen menki denimden hiç kimi geçirmen. Sen tağımı durmuşsun, üç köşük senin kurluşun. Her günüm avadarlaşıp, var ya sen bilen, ne dine sen bilen. Tağımı durmuşsun, üç köşük senin kurluşun. Her günüm avadarlaşıp, var ya sen bilen, ne dine sen bilen. Madama sevginin bağlı ola yarın, yadımman sevmeni bugün sana söz veriyem. Bu sevgi çep yanı nur ya, gözlerinde doğu ya, her taze fakırın men. Sen ve men hemmeden üç köşük bu dünyada, ikimize sevgi yeter, söyle birbiri hasbeter. Yıllardayın savadayın, her yılın her pasına, demal ya sen bilen aslında. Sen tağımı durmuşsun, üç köşük senin kurluşun. Her günüm avadarlaşıp, var ya sen bilen, ne dine sen bilen. Tağımı durmuşsun, üç köşük senin kurluşun. Her günüm avadarlaşıp, var ya sen bilen, ne dine sen bilen. Yine de karışılan fırsatlar yetkiliye. Hanım ihmallar ağzıyır maşkalan şahanda yerlerimizden örtürüyor. Hemen ihmallardan haş ediyor. Yerlerimizden örtürüp ağzıyır maşkala ağzalar karşılayıyor. Koyumuzun başındaki en omudan fırsatlar. Aylar şeyimiz bizim aramda geliyor. Çok yaşa. Karşılayar, mihmanlar yerlerimizden örtürüyor. Ağzıyır maşkalanı hıyla formatlar. Toyları kutlu olsun, cigimidin yaşılıyım olsun. Gelin doğunlar toymuda, baktın golü öymede. Toyları bir bile, soğun aydım sadele. Gelin doğunlar toymuda, baktın golü öymede. Toyları bir bile, soğun aydım sadele. Açıp
Köp sağ bolsan aýdýas. Sine toýlugyna tawran sebäpkarny ogudan aýdymlaryň aslynda ajaýyp tanslar bilen garşylan. Dogon garnaşlar janyňa sağ bolsun. Siziň hem gapyňyzda näşler ýaly toýly günler, şadlykly günler köp bolsun. Inilki bilen dawra gatnaşýan ähli mihmanlaryň adyndan hemem öz adymyzdan aýlar jana iň gowardylarymyzy ýollaýas. Ýaşy uzun bolsun. Geljekde atenesini ýani çary dostumyzyň Suray gelniň at awraýyny saklap, gahrman arkadaly gahrman serdarymyda, aýratynam ýurdumyda, watanymyda, ähli türkmen halkymyda bir gerekli ynsanlaryň, gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegini tüýsüregimizden dilege diýäs öz ýakyn ynsanlaryny diňe bir bagtly günler bilen, şowly günler bilen gowandyryp, begendirip ýaşamagyny bagtly günne beýik bir bardan dilege diýäs. Indi şeýle arzuwlar bilen davrany başlap bermekli üçin biz ilki bilen Gurban aga söze geçirýäs. Gurban aga dawra gatnaşýan mihmanlara toy eýleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip aýratynam dawraly toy açyk diýip yglan etip bermeňizde sizden haýyş edýäs. Agam hoş gördük diýäs. Gutly bolsun toylar, oňra bolsun siziň hem ogul gyýdyňyzda, agtyklarynızda nesip etsin şular ýaly bir ýaş toy bermek. Açdyna. Sağ olun. Ana şu gün Türkmenbaşy trap şäherçesinde uly toy uly tawra Keçebe toy mekanına. Bu toy mekanına şu şäherçemizde uly awra bilen tanalýan Gurbanlaryň maşgalatyna çağırjany nemeti bilen Suray gelinimiziň gyýjagada aýlar janyň bir ýaş toýy şu. Hemmäňizi hoş gördük. Şu toy bagşylamyda, tamadamyda şowgul geçirmeklerini ulukon haýyş edýän kameraçylarymyza da şu geçip duran pursatyny gazyny bilen alyp durmaklaryny haýyş edýän. Hemmäňiziň hem işleňizi açyk bolsun. Ortadaky maglumatlardan iýi oturmagyňyzy haýyş edýän. Ana aýlar jana uzak ýaş, uzak ömür arzuw edýän toýlarynyň başlangyjy, toýlarynyň ýyllary dowam bolsun. Hemmäňize ulukon üstünlikler sağ olun. Gurban aga sağ bolsun aýdýas agam, janyňa sağ bolsun, başyňa dik bolsun. Ana mihmanlar asıl arzuwlar üçin bir esarpaýlyň hemmäňizden haýyş edýäs toýuň başynda. Yok adamlar toyun başını bir şowhun bilen başlaýynlar. Toyun başyny nähili şowhun bilen başlasa soňam şolar ýaly dowam edýär. Şoň üçin gowadyp ýürekden bir el sarpalyňlar şu agdyr maşgalaň şanda. Aýtýar, mena mehmanlaryň el sarpagynda aýratynam Gurban agaň gowardylar bilen toy açyk diýilip yglan edildi. Indi öňüňizde goýulan adynyň matlardan iýis oturmaňyzy haýyş edýär, isläleriniz açyk bolsun. Keçebe toy hyzmatlarynyň adyndan haýyş edýär. Indi biraz mihmanlar iýisýansalar, birek bilen didarlaşýansalar, dawramyzyň hyzmatynda bolýan Ustad Bagşymyz Döwran Urifton 2 sany gowaýdym haýyş edýär, ana ondan soňra da gönü arzuwlara geçer. Dinläň, lezzet alyň, isläleriniz açyk bolsun. Owadan aýdymlar bilen sahnada Döwran Urif. Sahir dağlar söýgü bolup atanma, senin temiz aşkın dolýar ýüregim, seni görýän bu owadan jahana. Ýazlar seni ýep güller, salar seni ýep saýrar, ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar. Ýazlar seni ýep güller, salar seni ýep saýrar, ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar. Sen yeller qaytylýar adyny, sen kalbymyň soňlanmajak aýdymy.
Bağıt kuşu götürülüp al asmana İsmide kanatların yaydı mı Yağlar tenleyip güller Sağlar tenleyip sayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Yağlar tenleyip güller Sağlar tenleyip sayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Yağlar tenleyip güller Sağlar tenleyip sayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Yağlar tenleyip güller Sağlar tenleyip sayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Yağlar tenleyip güller Sağlar tenleyip sayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Yağlar tenleyip güller Sağlar tenleyip sayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Yılgırsın dünyamı Bahtın nur yayrar Nawazan aydımlar yürüytü
davarağın şanına yerine yetirildi. Indi mihmanlar arzulara geçiyor. Sebebi bu davara katnaşıyan ehli mihmanların yüreklerinde en gow arzular qaynap şoşya. Şonuň üçin hem ilki bilen çary dostumyzyň ehli dogan garyndaşlaryna söz geçirýäs. Hemme ağalar, negenejeler, ejekeler, doganlar, jigler gelip bir gow arzularını beýan etseler juda yerlikli bolar. Şonuň üçin hemme toy eýler, dogan garyndaşlar ilki bilen size arzular meýdançasyna çagyrýas. Özgedeňizde bir yakımlı kutloglaryňyzy, yürekleriňize beslen ak arzularyňyzy beýan etseňiz juda yerlikli bolar. Hani şary dostumyň ähli dogan garyndaşlary, olardan soňra Nasuray geldiňe mähli dogan garyndaşlaryna aýratylykda söz geçireriz. Gelin arzu aýşaklar, ağalar, genejeler, ejekeler, doganlar, jigler, daýlar, daýdalar, yegeller, çykanlar. Bu manaýdanna ilki bilen toy eýler dogan garyndaşlar. Çağalygyň hözürinden ayırma, ata yurdumyzyň huzurundan ayırma, ömrüm boy emme emläp doyurma, wagt gelende emzekten sakla. Atada enede bir gün gütmeli, soň özüme şolong ornun tutmaly. Göz ýaşdan halas etseň etwelin, emma ýalbarýan ýüregi doňlukdan sakla. Hani hemme ağalar, genejeler, ejekeler, doganlar, jigler. Gelin ardy aýçaklar iň gowy dileglerini beýan etjekler. Ilki bilen gysgaça kutlaglar. Ana ondan soňra da toýumyzyň fotograflary meşhur Berdi foto studiýasy tarapyndan ajaýyp owadan suratlara galdyrlar. Iň ýakyn zallar, ýakyn mehribanlar, ne toýly günne hemmeňize sahnada hoş gördük diýýäs. Toýlary gutly bolsun, jigimiziň hem ýaşy dýyn bolsun. Gowdan gow arzular beýan etseňiz ejekeler, genejeler gelip arzularyň başyny başlaýar. Iň ýakyn zalaryna, ýakyn mehribanlar tarapyndan gutlaglar beýan edilýär. Hoş gördük diýäs. Oňna bolsun toýuňyz. Aşdyna hormatsydan, gedekden. Bärak diýşäň, genejeler. Aşdyna. Dogan jumaylar bagtly bolsun, ýaşlary uzun bolsun. Iň gowullerde ýaşasyn. Dogancığım aylar sana uzak ömür toşluk dileyen ömür vakı odan gowy batlygy bolup geçerim daim. Sarzancım ýaşy diýmezin, uzagyndan bäri. Yine arzu aýçak dogan garyndaşlar gelin sahnasyda garaşýar. Ilki bilen arzular beýan edilen ondan soňra hemmeler agdy berlikde bilelikde üýüşip owadan suratlara galarlar. Hemme ağalar, genejeler, ejekeler, doganlar, jigler. Anda başga arzu aýçaklar ýok bolsa toy mekanyň törüne baryp ajaýyp suratlara galmaňyzy haýyş edýäs. Dogan garyndaşlar gutlajaksyňmy? Gelin. Hoş gördük diýäs. Aşdyna. Salam hormatly mehmanlar. İşteňiz bolsun. Şunyal ýaşdy tutmak, gelin almak, ogulgy doýurmak hemmeni sebetsin. Aýlar ýegenim batlygy bolsun utaýyn. Udak ýaşasyn. Göröwliň ýaşyny bersin utaýjan. Batlygy bolsun. Guşajaka, artyň ýaşy diýin bolsun. Göröwliň ýaşyny bersin ejekem. Tawanım. Ýaşy diýmol. Ana aýlar nidi? Çarenim aylar doganymyň ýaşy diýmezin. Aylar gydym ýaşyň uzun bolsun, görjeň geljeňde gowluk bolsun. Şepdejek diye. Aldadım. Batır lan. Çıkan ýaşy diýmezin, uzak ýaşasyn. Akly bolsunlar. Aylar ýegendigim gel bäri. Aylar ýaşyňyz ýyl bolsun. Bilemem sen getirecek misin? Aylar can ýaşyňyz ýyl bolsun. Aylar ýaşyňyz bolsun ne? Aylar ýaşyňyz bolsun.
Aylar yaşınızda koy. Aylar yaşadığın olsun, uzak yaşar. Kuştayda akıcağın yaşıdık olsun, hem işe toyduk geleli. Aylar yaşınızda olsun. Böyle. Aylar akıdım ya. Ne anam adından mutlayan. Köp sağ olun. Yen ardı wayçakda barmy? Hemmesi gutladylar, şu gutlalarryň hemmesiniň adyndan sowgatlar bar. Nesip etsin niyaz. Dogon garyndaşlar tarapyndan, çary dostumyzyň iň ýakyny insanlaryň adyndan sowgatlar. Ýakyn mehmanlar tarapyndan sowgatlar goşulýar, nesip etsin niyaz. Toýumyzyň iň ajaýyp pursatlaryny görnüşinden emmeter owadan edip size ýetirilejek meşhur Ceyhun Production ýadga geçirýär. Atarkan oşurýar sowgatlary. Hemme toy eýler tarapyndan. Toýuňyza gaýsy niýat mehmanlar janyňyz sag bolsun. Sağ olun, soğuk toşuryanlar, toy eýleriniň adyndan, şuňur hoşallamydylar ýaz. Ananda üýşüp bir suratlara galmaňyzy haýyş edýär, toy suratlaryna galmaňyzy. Köp sağ olun. Ananda toy mekanynyň törüne baryp, toýumyzyň fotograflary aňyrda garaşýalasy-da, tawran sebäpkarna morta alyp surata galmaňyzy haýyş edýär. Indi ýene-de ardy aýtjaklary biz dawran mikrofona çagyrmakçy Yedil şupursatda bolsa ardy aýtmaklyk nowaty Suray geliniň ähli dogan garyndaşlarynyň paýyna düşýär. Olaryň ardylaryndan soňra bolsa ýaňnanjak, joşgul aýdymly tansalara giň orun berler. Elbetde hemme mihmanlar goşuşyp şatlanyp, şadyan tant edip bilerler. Suray geliniň ähli dogan garyndaşlarynyň adyndan iň gowy dileglerini beýan etjekler biz dawran mikrofona çagyrýar, solardan mutlu sözlerini haýyş edýär. Gelin mehmanlar, bugün toy günü, ardy aýtmaly, iýmeli, içmeli, şatlanmaly, begenmeli, göwün açmaly, umumyň aýdanda şu agzybir maşgalanyň begenen gününde bizem begenip şatlanyp şadyan tanzam etmeli. Şonuň üçin ardy aýtjaklar teýdirak dawran mikrofona gelmeňizi haýyş edýär. Suray geliniň ähli dogan garyndaşlary sahnasyda garaşýar. Aylar jigimiň hemme daýdalary, ýegenleri, skallary. Nägo wardylar, gutlaglar bugün sizler. Bu ajab pursatda unutulmaz günne. Size arzuwlaryň gowsyn neýmeli? Ýaynaň, joşuň, gül watanyň goýnuna onu arnamsy deňäp söýmeli. Mydam bedewata münene meňzäp, köşeşmezden gaýnap joşsyn göwüllere. Ömrüňizde aňsat gazanç gözlemäň, ýaşlykdan ýadygar galsyn bu günleri. Watanyň goýnuna balyp geden size. Watanyň goýnuna geýin ýüpekden, ýürekleň hurujyn kem öşürmän, renk alyň seherden, elwan şafakdan. Hani Suray geliniň dogan garyndaşlar barmy toýda? Dawran mikrofonlar size garaşýar. Gelin mehmanlar. Aylar jigimiň ähli daýlary, mehriban daýdalary, çykallary, nowadan gutlaglar, süýji arzuwlar bugün siz bilen aýratyn hormat goýýas. Meýlama laýyklykda toýuň başynda siziň arzuwlaryňy dinlemekçi. Hemme-de hoş gördük diýäs. Ine ýegeriňiziň hem ýaşy bolsun, nöwetgedeňizde bir gowdan gow arzuwlar beýan etseňiz. Hemme aylar jigimiň mehriban daýdalary, çykallary hem arzuwlar bilen, hem sowgatlar bilen sahna gelýärler. Iň gowy dileglerini ilki bilen beýan edip, ondan soňra da ajaýyp sowgatlaryny gowşurarlar. Gelin mehmanlar. Wagt almalyň, ajaýyp gutlaglar, süýji arzuwlar bugün siz bilen. Mutlajakmy? Gelin hemme daýdalar. Hoş gördük diýäs. Soňra bolsun toýuňyzy. Ilki bilen daýdalary başlaýdyň. Başladyň. Sağ olun. Ne edeyim mihmarlar şuun. Me atacağım aylarcan bir yaşadı. Yaşı uzun olun, görce kovu olun.
döwrewap ýaşlaryň biri bolup geçýän. Hemmeňize de şunu ýaly artyk çoğuluk, ýugluk, gowluk görüň hemmesinden. Janyňyz sag bolsun, wagtyňyz hoş bolsun, baryny iyi biçip oturun. Elmidam toýa gatnaşaýly. Yegenim aýlar uzak ýaşa, görjän gowluk bolsun, şular elmidam toýdyk geler daý. Toýdan bolsun. Yegenim aýlar uzak ýaşa, görjän gowluk bolsun. Daýdam aýlar ýaşyňy diýmazyn, göregliň ýaşyny bersin. Yegenim aýlar uzak ýaşa ýaşyňy diýmazyn. Yegenim aýlar ýaşyňy diýmazyn, indiki ilem şuurlawaty bize nesip etsin. Aýlar gyzym bagtly bol. Ýaşyňy diýmazyn. Soğutma. Aýlar bärekel. Mesra. Alo. Aýlar ýaşyňy diýmezin, enesine, atasyna mähirli rakyp çağlan biri bolsun soğudma. Aýlar bagtly bol. Yegenim aýlar ýaşyňy diýmezin. Aýlar yegenim ýaşyň uzak bolsun. Aýlar ýaşyňy diýmezin, göregliň ýaşyny berdi. Aýlar ýaşyňy diýmezin, göregliň ýaşyny berdi. Aýlar ýaşyňy diýmezin, 120 ýaş ardy etdi. Aýlar ýaşyňy diýmezin. Niye? Aýlar ýaşyňy diýmezin. Aýlar yegenim ýaşyňy diýmezin, görjän dama gowluk bolsun. Aýlar yegenim ýaşyňy diýmezin, görjän gowluk bolsun, göregliň ýaşyny. Men ýan gep dedim. Nenem gatyr, nenem gutlaýar. Köp sağ olsun aýdýas. Hemme daýdaýdylar tarapyndan sowgatlar goşulýar, Mehriban babasynyň, mamasynyň ýol başçylygynda. Hemme daýdylar, çykanlar tarapyndan sowgatlar nesip etsin ýaz. Köp sağ olun. Sowgat goşulýarlar, hemme da sağ olsun aýdýas. Turay geldiň ähli dogan garyndaşlar tarapyndan sowgatlar. Toýuňyza gaýsyn. Ananı brother ahtaknan giyin ediyat şu yurda yine de ardı aytşaklar var. O dilevlerinde yanışacaklar var. Çağıcıkları iyidir ahtı işölüyüm. Sağdanlara köp sağ olun. Stop. Alo. Güyümle neyme şoňa. Aýlar ýaşyňy diýmezin, görjän gowluk bolsun, diplom toýuňna, pepketeňne oturmak meselesinden. Suraýjan, gyzyň ýaşy diýmezin, pagyr algy diýip ölüp barýar pul diýip. Bekme gör. Alo. Poli başlykmy. Köp sağ olun. Hemmeňize toy mekanyň töýerine çagyrýas, daýdaýdylar, surata galmaňyzy haýş edýäs. Mehriban babasynam çagyrýas, mamasynam. Owadan pursatlarda ýadygarlyk surata galmaklaryny haýş edýäs. Suray geldiň ähli dogan garyndaşlarynyň tarapyndan arzuwlar beýan edildi. Indi birab arzuwlar jemleýäs, tawra gatnaşýan ähli mehmanlar üçin şowhulaýdymly tansalara giň orun berilýär. Eýänden toýmyzyň bir sagat wagty geçdi. Sağ ol. Iýişdik, gownaşdyk, ardy aýtdyk. Indi diňe goşuşyp tans etmeli pursatlarym gelip ýetdi. Şonuň üçin toýa gatnaşýan ähli mehmanlary keje we toý mekanynyň tans meýdanşasynda görmek isleýäs. Owadan aýdymlara wesap toýmyzyň başçy Usat Bagşymal. Döwran Nuriýew dowam edýär. Hemmeňde tans meýdanşa tansa çagyrýar. Toylar kutlu bolsun. Jigibiden ýaşy diýmezin. Hemme jamy tans edýär. Ayna gyýdy, ayna gyýdy. Täksibim ayna gyýdy. Täksibim ayna gyýdy. Seni söýdüm, meni köýdüm, dolun bäri ayna gyýdy. Ayna gyýdy, ayna gyýdy.
Ovadan derin, derin durunca perin Kardalama kalkımı Köçe düşür yalkımı Nesli gülüm salkımı, salkımı, salkımı Ovadan gülşat, gülşat, gülşat Ovadan gülşat Kardalama kalkımı Köçe düşür yalkımı Nesli gülüm salkımı, salkımı, salkımı Ovadan gülşat, gülşat, gülşat Ovadan gülşat Saçlın örüm bakıp doyma kara gözüm elmidam yanımda ögüm yılgırında gülümde ay kara saçlın örüm bakıp doyma kara gözüm elmidam yanımda ögüm yılgırında gülümde Ağlama sen lelem lelem ağlama Gözünden yaş döküp aldım dağlama Ağlama sen lelem senem ağlama Gözünden yaş döküp aldım dağlama Senin sevgin kaydıp gelir yüzüme Sensiz yaşabilmen sevgim ağlama Senin sevgin kaydıp gelir yüzüme Sensiz yaşabilmen Elmira canım Elmira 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 canım Elmira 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 Şokulaydım sağdır bile Tavsiye diyez oynayaz Yalla yalla Yaşa yaşa Hey Bana göre yarım Şirin canım Seni görmesim Yoktur kararım Bana göre yarım Şirin yarım Seni görmesim Yoktur kararım Aşk ben sana Hayran ben sana Aşk ben sana
Yaşa! Cehu Production devam ediyor. Oynar mutlu olsun. Молодье, молодье. Gece bir sıra, gece bir sıra. Kumiş tepenin yolu bana dar var yar. Kumiş tepenin yolu bana dar var yar. Ece uydu görenler vah ona dar var yar. Ona dar var yar. Ece ucanı görenler vah ona dar var yar. Ona dar var yar. Attan kenarı orsun paramı. Attan kenarı orsun paramı. Vay vay Ece ucanı canımı vurma. Vay vay Ece ucanı insanlara vurma. Hadi bereket lan. Kumiş tepenin yolu bana dar var yar. Kumiş tepenin yolu bana dar var yar. Ece uydu görenler vah ona dar var yar. Ona dar var yar. Ece ucanı görenler vah ona dar var yar. Ona dar var yar. Attan kenarı orsun paramı. Attan kenarı orsun paramı. Vay vay Ece ucanı ben sana vurmam. Vay vay Ece ucanı canına vurmam. Moskva'dakiler berekerler. Canı sağ olsun. Toylar mutlu olsun. Eller oynasın. Eller yok oldu. Yine. Hadi ki. Süper. Devam ediyor. Ha toy mekanı. Eller yok oldu.
batırıvattı. Selam kuşamadet, Nazmi kor salamadet, kaybozana omadet, hey bachcha kuşamadet. Selam kuşamadet, Nazmi kor salamadet, kaybozana omadet, hey bachcha kuşamadet. Kaku coşumo, buktar ojbeko, ebbiyo kane, oh şirini zappo. Ana kırca nimete battı, kauçikçe gepirvattı, der kuco de, başını katırvattı. Canınız sağ olsun, başına dik olsun. Sağ olun. Toymudun ilkinci tansında tansa çıkarlara
ayratyn sag bolsun aýdýas döwletli ojaňda näşler ýaly toýluglar, şatlyk döwler köp bolsun. Indi şu ýerde Balkandan gelen jiglerimiz bar. Ýürüýte bugünkü aýlar janyň bir ýaş toýuna gadal sowgat etjek diýýärler, şonuň üçin olary bäri sahna çagyrýar. Hemme mihmanlar bar wagty ýürüýte aýlar jigimiziň bir ýaş toý üçin Balkandan gelen jiglerimiz adyr gadal ýerine ýetirip berjek diýär. Şonuň üçin hemme mihmanlar üns sürüp dinlerler. Taýarmysyňyz? Bäri öňrek toy mekanyň merkezine barıp ýerine ýetirip beräýin, bolýarmy? Mikrofonu bereli Aýmurat. Mikrofonu geçirjiklere. Adyňyz nämesin, adyňyz? Piwjanmy? Bolýar, jigim öňrek süýşäý. Öňrek süýşäň. Ene her ýerde bir mikrofon berýär. Taýarmy aýtmana, başlaýar onda.
Bir el sarpalayınla jigler şeyini. Yine 10 yaşamadık çağılar o den harekette, odan harekette şunso mihmalların öňüne çykyş etmek we öran kynysy. Jigler janyňa sag bolsun, tuwlama gözlegmesin. Gözden dilden öýdi goratyn Allah'a. Diňe işiňizde üstünlükler dileýäs, o wadyňyzdan belen torsana. Indi mihmallar, gutluglar dowam edýär toýmyzda. Çar dostumuzun klassdaşlaryna söýde geçirýäs, mehriban dostlaryna söýde geçirýäs. Olardan toy gutluglaryny haş edýäs. Ana çaryň klassdaşlary, diň duşlary, mehriban dostlary, gelin ajaýyp gutluglar sizden gerek. Öz gedeňizde bir gowy arzular beýan etseňiz, olardan soňra ajaýyp suratlara galmaňyzam haş edýäs. Çaryň mehriban dostlaryň adyndan, klassdaşlaryň adyndan, diň duşlaryň adyndan gutluglar beýan edilýär. Hoşgördik diýäs, gutly bolsun toýlary. Siziň hem gapyňyzda şolar ýaly toýly günler köp bolsun. Gelin hemmäňiz bilen çagyrýas. Owadan gutluglar, ana süýje arzular bugun siz bilen hemme sahnaga gelseler ondan başlary bolýarmy? Yigitler gyýdylar, arzular meýdançasy ne bugun size garaşýar. Her bir adam öýünden toýa şaýlananda bir ýagşy arzuwda